Bilişimiz ýaly her ýyl 8 mart gününi, bütün dünýä halkara zananlar gününi ulu şowgun, ulu şatlyk bilen belleýäris. Bu bayramın nereden gelip çıkanlygyny hiç pikir edip gördüňizmi? 1950-nji ýylyň 8 martynda New Yorkda ýerleşen bir dokma fabrikasynda işleýän 40 000 işgär 16 saatlyk iş günleriniň 10 saata düşürilmegini we aýlyklarynyň köpeldirilmegini isläp, işlerini taşlamaga başladylar. Zananlar tarapyndan guralan bu çäräni durdurmak isleýän polisiýalar işgärlere hüjüm etdiler. Fabrikanyň başlygynyň kömegi bilen müňlerçe işgär fabrikanyň içinde gulp galdylar. Olar aralykda çıkan ýangynda 129 zana ýanyp jan berýär. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň hawary gullukları gynansak da bu arada hiç bir hawary ýaýlyma bermediler. Muňa garamazdan işleriň jaýlasyna 100 000den gowrak adam gatnaşdy. 1910-njy ýylda Kopenhagda geçirilen bir sosialistik aýallar konferensiýasynda Germaniýanyň Sosial Demokratik Partiýasyndan Clara Zetkin zananlar üçin bir görüş güni bellenilmeligini ortağa atdy we bu konferensiýanyň bu teklip kabul edildi. Bu teklibi Birleşen Milletler Guramasy 1977-nji ýylda 8 mart gününi bütün dünýä zananlar günü diýip kabul etdi. We ol günden bäri bu bayramçylyk bellenip gelinýär. 8-lik sanyny gapdaly etrafymyzda zananlarymyza bolan hormatymyzyň soňsuzlyk nişandyr. Her zanan bir güllür, söýge we hormata laýykdyr. Mähriban elelerimiz, mähriban uýalarymyz, siz biziň başymyzyň täjisiňiz. Biz erkekler size gün ýaljak gyzgyn, gar dänesi ýaly arasy, ýagyş damjasy ýaly tämiz. Bir ömür dilime isleýäs. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Dünýämiziň diregi bolan zananlar.